技能相关的全部举高跟我一起。You ready? I see your monsters, I see your pain. Assalamu alaikum. Yine biz Türkmenistan'dan Moskva'da Maykop şäherine gezelenje geldik. Yine Türkmen oğlanlarımız, Türkmen taliplerimiz futbol oynapdyr, tuvalama. Boş deyin şunu, prezidentimizin sayesinde. Ne Türkmen taliplerimizin biri Guwanşan, topu depende, top var, bir orta oğlanımızın yüzüne degip, 2 gezek, 3 gezek iyizlikka nasip bu aratıdan top bilen bile gitti. Türkmen oğlanlarımızın udarcanla, tuvalama maladiyse oğlanlar. Ne Türkmen taliplerimizin biri Guwanşan, topu depende, top var, bir orta oğlanımızın yüzüne degip, 2 gezek, 3 gezek iyizlikka nasip bu aratıdan top bilen bile gitti. Türkmen oğlanlarımızın udarcanla, tuvalama maladiyse oğlanlar. Hawa şowatında men aýtdym, durup diýdim, sen Hudaý sowup diýdim, ha o Hudaý sowundur bolmasa baratada gönem durdum diýe görülçüm. Bolýa esaslar jantalyk sagaman, jokam sagaman işlem netip bolsa gedenen işlemler dowam eder. Ýa-ni orta ulanjyň hawa men Hudaý sowundur men bolmasa gönem durdum baratada diýenne marda Amannadar halipamyzyň bir aýdan sözü bar. Amannadar halipamyz göni ýollan Moskvich maşynynda gelýärkä, ýollan düňdörlük toğulan, ýollan çykanna aňardan biri gyýgyrýar diýe Amannadar aga çilim çekip oturýar. Ay Amannadar aga, seni Hudaý sowundur how diýse Amannadar aga. Amannadar halipamyzyň maşyny düňdörlük terwet bolsa öz daşynda çilim çekip oturýar diýe-de. Ondan şo wagtynda Amannadar aga seni Hudaý sowundur diýse Amannadar halipamyz aýdýar diýe. Şeýledirle bolmasa men göni gelýärdim diýe.